Eý jowan dost! Men bi kän jowan dost diýýänim jowanlaň bir bilmeli zady-da. Şu dünýäň lezzeti, dünýäň süýjüligi, hamana içgiň, halal içgiň süýjüligi. Ýa halal iýip-içgi, halal nikah, tamam şu dünýäň lezzeti, şuny gowy ýadymyza salyp gezmelidir. Şol lezzet geçenden soňra, Adama hoşlugy aýrylýandyr. Hamana düýn öýlän musafyratdam içdigiň, halaljak gowy-da saňa hoş geçipdir, iýipsiň, içipsiň, gülüşipdiň. Agşam öýe geleňde bir azajyk kelläň agyrysa, şo hoşluklaryň hemmesi ýadyňdan çykýar-da. Beýle dünýäň lezzeti azajyk-da. Dünýä. Ady näme? Dünýä, arap dilinde azajyk diýdigi, eý, bärije diýdigi, öz manasynyň özi şo. Hamana düýn nahaýat bir gülüpdir, keýp edipdir, halal hili-ha, haram hili-ä indi öz ýerinde. Halal hili. Emme dünýäň lezzeti geçenden soňram bir azajyk kelläň agrysyn ýa agrymasyn, äslen agrymasyn kellesi. Bir uka ýatýa, turýa, Häý, düýn ajap gowy boldy-ha diýer, emma hiç bir peýdasy ýokdy, tamam bolýa-da. Gerekdir, tefrih gerekdir, gülme gerekdir, iýip-içme gerekdir, ola gerekligi öz ýerinde. Emma şu geçenden soňram dige tamam bolýa. Öten ýylky bir hoş geçen ýeri gör pikir et-de gör. Aslynda tamam bolupdyr. Emma hamana bir adam 50 ýyl mundan ozal haja giden bolsa, Mekgä giden bolsa, 50 ýyl mundan ozal gidip, 70 ýaşynda bolsa, bir heýwere bir, bagyşlaň, şol hajydan gelip bir zalym bolup, heýwere zulum edip, dogan-garyndaşynyň hakyny iýip dagy şu hajysynyň nuruny içinden çykaramadyk bolsa, 50 ýyl üstünden geçendir, Mekgäň nury içinde bardyr. 50 ýyl gabre girer, kyýamada gider, nur içinden çykmaz. Kabul ybadaty bir mysal aýtyp durun-da. Tä uly türkmen doganlarymyz hemme kişi mydam zehniýetde durup açyk bolar ýaly. Dünýäň lezzeti halal-da bolsa geçdi dige tamam bolýar. Emma fezaýy ma'newi, fezaýy ruhany, ha o-da hamana o öten ýyl biri ýa öňki ýyl ýa ol 50 ýyl mundan ozal haja gidipdir tamam bolupdyr-da. Ýok ony her kim özi bilýändir. Ol nur içinden çykmaýar-da. Ýaňky mysal-da Hamana bir adam on ýyl mundan ozal Mübärek Resullan dişinde görse, Aý, on ýyl mundan ozal diş gördüm diýip, tamam boldy ki diýermi? Şuň wujudy hiç diýmeýär. Şon ol ruhunyň içinde çaýkanyp dur ol nur. Dünýäň lezzeti, indi ýaňky Hezreti Wailiň hormatyna bu gürrüňi aýdyp otyryn-da, şo patyşalygyň içinde her näçe gülüşende bolsa, Gülüşdi, şo gün tamam. Gülüşdi, şo gün tamam. Gülüşdi, şo gün tamam we bir günde gara ýeriň eteginde tamam bolmazdymy? Tamam bolmazdymy? 1400 ýyl üstünden geçmerdimi diýsene. Alty-ýedi aý dag geçiren bolsa, ýene musulman bolsa Allaň gapysynda kabuldyr. Emma Resulullany görüp bilmeýärdi. Dünýäň lezzeti, ýene aýdýan, hatda halal-da bolsa, Dünýäň lezzetinden çürim, din, iman, musulmançylyk ýa şejere mübärek jelesäni elden bererlik däldir-a. Indi gürrüňi, Hazreti Sa'di altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly aňsatjak bir beýt aýdýar, Eger huşmendi be ma'na garaý, Ki ma'na bemanet, ne suret zejaý. Beter ýörite şundan çürim aýtypdyr-da şo. Akyl-huşuň bar bolsa, gursagyň nuruny, fezaýy ruhanyňy artdyr diýipdir. Eger huşmendi bima'na geraý. Geraýyşyň, öwüsüşmäň sogap tarapy kän bolsun diýipdir. Ki ma'na bemanet, ne suret zejaý. Bi iý, iç, gülki, owadanlyk, zereňlik, pul, mal, mülk, Şunuň hemmesi akyp gitýändir, seň ýanyňda galmaz diýipdir. Emme fezaýy ruhanyň, emme sogabyň süňk bol, çüri, guma garyş, emme sogabyň ruhuňa çolaşyp dur-da. O seni dike goýbermeýär-de. Aslen seni goýbermez. Emme hatda şu el-aýagyň seni bir gün goýberýär-de, senden hoşlaşýar-da. El, aýak, göz-gulagyň senden sowulyşýar. Emma eden sogabyň, ameli salyhyň seni goýbermeýär-de. Ine, görnüp duran ak gürrüň-de. Hazreti Wäil gözle, Eý, jowan dost, şu aý bolar deýt diýip, bilmänşik bolsa şony başarýardy. Emma bu gürrüňlerden, bu bereketlerden, inşallah işdä agzaryn. Tamam fykhy hanafide Wäiliň gürrüňi gelýär. Wagt dolmaka aýdaryn inşallah. Emme ýaňky gürrüň yzy. Emme gel günäň içine. Şu mahal ýaşap ýören zamanymyz heý äpet kän-da, seni Alladan alyp galjak bolyp dur. Şo günä, şol haram bar, şoň garaňkylygy. Şuny gowja bil, özüme we saňa gerek gürrüňdir. Şo günä garaňky-da şo. Ýagny şo günä öňki gürrüň adam ýalňyşar, emme günäň yzynda gezmer, ony ýadyňda sakla. Şoň yzynda gezip başlady, ýagny men indi dargajak diýip başladygydyr. Şoň köki gowşap başlaýar-da. Küllen hysyrdap başlaýar, hyfyrdaýar-da, mutezelzel bolup başlaýar-da. Günäň yzynda düşüp alyp gitse, indi muň öýi küllen öýüniň bernamasy garaňky bolup dargamaň bernamasyna gitýär-de. Halal bolsa uzak peýdasy ýok boldy. Oň haramy näjele peýdasy bolsun bir. Bir-de şu günä meselem kän naşy zamanda bir jowan oglan arassaja alyp gitjek bolsa işi barda, emmä şuny bil agybeti ýokdur. Şuň agybeti ýokda. Ýene şu günäň içinde ýa bazaryň içinde ýa şuluklykda ýa danyşgada ýa her ýerlerde bu gürrüň seň bir lähze ýadyňdan çykýa. Oň dermanyny işte aýdyp bereýin. Ýöne şu mahal bilşini şoň agybeti ýokda. Şu giň ýerde hakylyň işläp duka, hakylyňa nur siňip duka, şuny gowja bil şoň agybeti ýokda. Yzy hiçda şoň. We şoň garaňkylygy şony çyn toba edip Allaň gapysyndan ýykylyp bir ýüregi ýanmasa mydam on ýyl 20 ýyl gabryna girer şo günäň garaňkylygy şony goýberýän däldir. Indi bir günä tarapyň boldy. Ohm ýol näme ohm? Ýol geçen hepdede aýdylandyr. Her hepdede aýdybermeli. Başarsaň näçe başarsaň dähretiljek et. Ertir hamana şenbe bazar şuluk we her kim kesbi kary işine gaşyn gitjek-da dähretiljek git. Niýetiň, pikriň, päliň arassalygyň bernamasy çyn musulman-da sen. Bilýäň dem öňüňden günä ýene çykjak. Emme niýetiň, pikriň dähretilje zikriň etde git. Allany zikr etde git. Kuran oky. Bäş wagtyňa-da mäkäm ýabyş. Janyň ma göberme. Tä janyň ma göberme, jemagat namazyňa gaýym ýabyş. We ýene biri, şu mahal näme aýdyp otyrys? Resulullahyň ýaşaýşyny aýdyp durus. Hökman diňle. Güne on dagyga diňle. On bäş dagyga diňle. Mydam diňläp ben maşyna minsem eşitýän. Diňläbe. Näçe Ozal eşidýänler bilýändir, eşitmedikler-de ymtahan edip görsün. Bir gün içersi bilen Resulullahyň ýaşaýşyny eşitse bir adam, öýünde nur görer, rahmat görer, mähebbet görer, bereket görer, yzzet görer, şo gün öýüň içinde lezzet görer. Resulullahyň berekedi öýüne şo gün döküler. Hazreti Möwlana Hakimul Ummet Tahanewi rahmetullahi aleýh aýdýar, Hindustanly bir alym. Men Resulullahyň zindiginamasyny sire ýazardym diýýär, Sire-i Nebewi. Şu Resulullahyň ýaşaýşyny ýazyp bir kitaby bar-da. Şony ýazyp bärin zamanymda şu Hintde taun derdi geldi diýýär, gyrgyn kesel. We bir günler bolardy ýa başym şuluk bolardy ýa işim düşerdi, ýazmardym diýýär. Ýazmadyk günümde taun dert bilen gyrlan köpelerdi diýýär. Ýazmadyk günümde. Emma ýazan günümde asyl maň gulagyma eşidilmerdi diýýär şu äpet bar diýip. Hä bu kök düşýä ittifagy bolýan bolmaly diýerdim diýýär. Oho muny ertir ýazmadym diýýär. Şo gyrgyn keseller köpelip adamlar gyrlyp gyrlyp barýar diýýär. Bir günsi ýazýan diýýär. A sen maňa ölüm habary gelenak diýýär. Ýene şeýtdim, görsem Resulullah aleýhissalamyň syratynyň berekedine şo mantygydan äpet aýrylýanmyş-da. Şo mantygadan uly äpet aýrylýanmyş. Şo mantygadan uly äpet aýrylýanmyş. Şora şo mantyga nur, rahmat, bereket ýagýanmyş. Resulullahyň nurundan Allah ýagdyrýanmyş-da. We uly-uly äpetler ki, elbetde ynsanyň elinden hiç zat gelmeýär. We dünýede ulakan professor we pezeşikler doňyp aňalyp galýar, şo äpetleň öňüne geçýär diýip. Ine elbetde Resulullahyň ýaşaýşy. Dört, bäş ýyl bäri şumal Resulullahyň ýaşaýşy aýdylyp otyr. Güne on dagy eşit, aýdýan oglan şok bilen eşitse, şo gün öýde mana bardyr, lezzet bardyr. Ýa ozal eşitmedik adam owwelin bar eşitse, e indi şu gün dünýä gelen ýaly bir lezzetler tapyp başlar. Resulullah aleýhissalamyň berekedidir. Hazreti Wäiliň gürrüňinden men bireme çykdym, Hazreti Wäile hormat goýup, eden işiniň mertligi barada, eden işiniň padaşy barada we we biz-de şondan almaly derslerimiz barada, şu gezip ýören ýerinde halal edip gezen bolsa-da, harama barmadyk-da bolsa şol lezzet geçip giderdi. Çeberesiki kapyr bolup geçen bolsa, dünýäň, diniň, Resulullaň lezzetini datman geçen bolsa nagat biderek bolardy. Ýaňy aýtdym, kitaplar fykhy hanafiler Hazreti Wäiliň gürrüňinden doly diýip. Teberrük şuny aýdaýyn, inşallah üç-dört dagyda tamam edip, indiki hepdede Hazreti Wäilden dirman gürrüňinden we ulumlaryndan hyzmatyňyza ýetirerin. Hazreti Wäil Biziň mezhebimizde fykh hanafida Hazraty Imamy Agzam ummatyň çyrasy bolan, ymamlaň ymamy bolan Ebu Hanife razyýallahu anh şoň mezhebinde namaza duraňda Allahu ekber iki el göterilýär tär gulagyň deňesine. Fykh hanafida şol mustahab. El götermek sünnet, tä gulagyň deňesine ýetirmek mustahap. We ýerfa'u ýedeýhi hatta ýuhazi şahmeteý uzuneýhi. Lima rawahu Wail Ýaňky adam bar. Lima rawahu Wail ibn Hujr Ennen-nebi sallallahu aleýhi we sellem kana iza Kebbere rafa'a ýedeýhi hiza'a uzuneýh, keza fil hidaýe lil allamatil fakihil marginani razyýallahu anh. Fykh Hanafide aýdýar, namazda deslap duraňda Allahu ekber gulagyň deňesine ýetirersiň diýýär. Ebu Hanife aýdýar, meň delilim, Wäil aýtdy, Men Resulullany gördüm namaza deslap duranda gulagynyň deňesine eltip, Allahu ekber diýdi diýýär. Hazreti Wäil tamam fykh Hanafide ady gelýärdi. Abu Hanifäň delilleriniň biri şu Hazreti Wäiliň aýdan kefi-de. Şuň özi bes dälmaý şol adamyň saadet we izzetinden çürim? E şuň özi boljak dälmaý? Ýarym milliarddan kän bir milliarda golaý Hanafi mezhep elini gulagynyň deňesine ýetirýär. Abu Hanife hökmetdi. Resulullah şeýdenseň, ony-da Wäil rowaýat edýär. Ony-da Wäil rowaýat edýär. Ony-da Hazreti Wäil, Hazreti Wäil ibn Hujr razyýallahu anh, Allah oňa jenneti Firdews ata etsin. Allah iman abruydan aýyrmasyn. Allah o bendeliň berekedini il-günümize Allah rahmatyndan doly etsin. Dünýä.